Salam gadyrdan tomaşaçylar! Dogry, düýnki wideomda Gelişim uniwersitetine ýok diýdim. Munuň sebäbi Gelişim uniwersitetinde kontenjanlaryň dolanlygydyr. Altynbaş uniwersitetine bolsa mümkin, bolup biler diýdim we Bilgi uniwersitetine hawa diýdim. Munuň arasyndaky aratapawut hem Altynbaş uniwersitetinde käbir bölümleriň dolanlygy sebäpli, emma siz ol bölümlerde entägem okamak isleýän bolsaňyz giç galmadan, hawa dogry, ýalňyş duýmadyňyz, giç galmadan Bilgi uniwersitetinde şol islän bölümiňizi okap biljekligiňiz barada size habar berýärin. Hawa, Bilgi uniwersitetinde bilim almak isleýän bolsaňyz, entägem göwnüňizdäki bölümlere ýer bardygyny size habar berýäris. Onda näme, dogry ädimler üçin ylym we bilimiň adresi Al-Azim danyşmanlyk size elmydama ynamly çözgüt.